Salam Atavatan TV kanalının mehriban müştaqları. Hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Merkezi Aziya döwletleriniň baş tutanlarynyň 6-njy konsultatiw duşu geçiriler. Özbegistan Ýewropa elektrik energiýasyny satmak isleýär. Rus topary Galatasaray toparynyň 2 futbolçysy bilen gyzyklanýar. Parij Olimpiadasynda 2 sport görnüşine altın medal gazandy. Merkezi Aziya döwletleriniň baş tutanlarynyň 6-njy konsultatiw duşu geçiriler. Ertir ýagny 9 awgustda Gazagstanyň paýtagty Astana şäherinde Merkezi Aziya döwletleriniň baş tutanlarynyň 6-njy konsultatiw duşu geçiriler. Bu duşuk sewit ýurtlarynyň arasynda köp taraplyny hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hasy ösdürmäge mümkinçilik berýär. Gazak medeniýetiniň habara görä, sammitde Merkezi Aziya 2040 adly sewit korporasiýasyny ösdürmek strategiýasynyň kabul edilmegine garaşylýar. Bir resminame Merkezi Aziya döwletleriniň arasynda 5 taraplyny hyzmatdaşlyk pugtalandyrmak üçin işlenip düzüldi. Sammitde sewitiň durnukly we howpsuzlygy şeýle hem sowda ykdysady hyzmatdaşlyk, ulug logistika infrastrukturalary ösdürmek ýaly uğurlar aralyp maslahatlaşylar. Merkezi Aziya döwletleriniň arasynda diňe bir syýasy däl, eýsem sowda ykdysady maýy goýum, ulug ara gatnaşyk, ekologiýa, suw energetika we insanperwer uğurlar hyzmatdaşlyk gatnaşyklary işçiň ösdirilýär. Soňky 10 ýylyň dowamynda sewitiň özara sowdasynyň möçberi 2,5 artyp $11 milliard deň boldy. Soňky döwürde Merkezi Aziya döwletleriniň baş tutanlarynyň konsultatiw duşugyna gyzyklanma bildirýän döwletler hem köpelýär. Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Merkezi Aziya döwletleriniň baş tutanlarynyň 5-nji konsultatiw duşugyna mehman hökümde gatnaşdy. Bu gedekki 6-njy sammitde hem gatnaşmagyna garaşylýar. Özbegistan Ýewropa elektrik energiýasyny satmak isleýär. Özbegistan 2030-njy ýyldan başlap öndürýän elektrik energiýasynyň artyp galan bölegini Ýewropa eksport etmegi meýilleşdirýär. Bu barada Özbegistanyň energetika ministri Jurabek Mirzamuhammedow Astanada geçirilen Merkezi Aziya döwletleriniň energetika ministrleriniň ilkinji duşugyny belläp geçdi. Özbek ministri bu maksatnamany durmuşa geçirmek üçin Gazagystan we Azerbaýjan bilen gol çekilen Hazar deňiziniň düýbünden elektrik kabelini geçirmek baradaky taslamany iş ýüzünde durmuşa ornaşdyrmagyň möhüm bolup durýandygyny aýtdy. Özbegistan gaýtadan dikelilýän energiýa çeşmeleriniň alınýan energiýanyň möçberini 2024-nji ýylyň ahyryna çenli 4 gigawata, 2030-njy ýylda bu görkezjigini 20 gigawatdan gowrak derejäge çykaryp, onuň 5 gigawatyny Ýewropa eksport etmek gözüňde tutulýar. Özbek ministri eksportyň möçberiniň elektrik energiýasyny geçirji ulgamynyň kuwatyna hemde Ýewropanyň sarp edijileriniň zerurlyklaryna bagly bolup durjakdygyny hem belläp geçdi. Özbegistan elektrik energiýasyny ilki Gazagstana, Hazar deňiziniň düýbünden elektrik kabeli bilen Azerbaýjana, sonra bolsa Gruziýa we Gara deňiziniň düýbünden geçýän kabeli bilen Ruminiýa, Wengriýa we Bolgariýa iýermek gözüňde tutýar. Rus topary Galatasaray toparynyň 2 futbolçysy bilen gyzyklanýar. Rusiýanyň Spartak topary Türkiýanyň Galatasaray toparynyň 2 futbolçysy bilen gyzyklanýar. Olaryň biri türk futbolçy Kerem Aktürkoğlu, beýlekisi bolsa nemis futbolçy Derek Kender. Her iki futbolçynyň türk topary bilen 2026-njy ýylyň iýunynda çeli şertnamesy bar. Transfer Market Internet neşriniň habaryna görä, türk futbolçy Kerem Aktürkoğlunyň bazar bahasy 15 million euro deňdir. Ol geçen mövsümde 54 duşlukda oýnap 15 gezek tapawutlandy. Nemis goraçy Derek Kender 2024-nji ýylyň fevralyndan bäri Galatasaray toparynyň düzüminde çykyş edip gelýär. Ol şondan bäri ähli ýarışlarda 15 duşlukda oýnady we bir gezek tapawutlandy. Transfer Market Internet neşriniň habaryna görä, bu futbolçynyň bazar bahasy 6 million euro deňdir. Rusiýanyň Spartak topary bu futbolçylar üçin Türkiýanyň Galatasaray toparyna 22 million euro teklip etdi. Parij Olimpiadasynda 2 sport görnüşine altın medal gazandy. Amerikaly türgün Kristen Faulkner Parij Olimpiadasynda sportyň 2 görnüşinde, ýagny ýol velosiped ýarışynda hemde velotrek bäsleşiginde altyn medal gazanyp 24 ýyldan soňra şeýle netije görkezen 3-nji türgün boldy. Amerikaly türgün Olimpiýa oýunlarynyň taryhynda sportyň 2 görnüşinde altyn medal gazanan 3-nji türgün boldy. Mundan ozal 2000-nji ýylda Niderlandly velosipedçi Leontien van Marsel hem velotrekde hemde ýol velosiped ýarışynda medal basgan çagynyň iň ýokary münberine çykypdy. Şeýle ýagdaýlaryň ilkinjisi bolsa 1936-njy ýyla bolup geçipdi. Şol ýyl fransuz velosipedçi Robert Charpentier şeýle üstünlüge eýe bolupdy. Ine mehriban müştaqlar Atavatan TV'de saylanan habarlar ýepleşigimizden çoğunky sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Ýepleşigimizden indiki sanynda görüşýänçek hoşta bolun.